Men suwum yetenek, men çöreğim yetenek, men zindigim kıyınçılıkta, men bir fakirlikte yaşap ben, horlukta yaşap ben diýilýän bir fakirlikte yaşayan insanlara, belki musulmanlara kıyamata çyly dersdir. Peygamberimiz mahlukatın en azizi, feriştelerden derecesi ýokary adam. Ey bireme horlukda geçirip beren mümin musulman ayal o erkekde golla. Peygamberimiz görün şol aziz terin mahluk bolup zol feriştelik elweti Hudaýa diye. Şu dağlı kızıllan sana füş qaysyn niden Hudaý berjek diyen adam. Onu yok bolor. Men dogamy kıyamada ummatyma koydum diyen şeýle bir aziz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen qaryndaşlar bilen horlukda geçiripdir. Bizlerden çünkü ola kan gürüllükdir bir. İkincisi de çın horluk işte aynı qaw düşüneýin. Çın garyplyk, çın fakirlik, çın mätäşlik ol garyplykdyr, ol mätäşlikdir, ol horlukdyr. Adam dünýeden geçenni we kıyamet gününde birje däne sogaba mätäç bolsa yaxşyca düşünmeli görürüňiz. Bir imani we düşünmeli mesele. Bir adam 100 ýaşap çörek bilen suwuny horlukda geçiren adama ey müminler, ey musulmanlar, ol adam garyp däldir. Garyp kimdir? Garyp bir adamdır, Hudaý etmesin onu. Şu dünýeden ruhy çykyp gidenden soňra, yani ulagasın, ruh çykyp gidenden soňra awwelin fursatda bilýä, bitada perden gürrüňi ýok, gaf penjaran gürrüňi ýok, düşegiň gürrüňi ýok, mobilin modelin gürrüňi ýok, anwa bizire aqsan bizire awadalyklaň daşyň sengin gürrüňi ýok. Ruh çykandan soňra bilýä, bitada fakat maneviyyat ba. Bitada fakat sogap bilen günän gürrüňi ba. Başga adam gürrüňi ýok. Bir mahal bize gürrüň badatla. Bir mahal düşek qafi penjara aňry wäri gürrüň bolywati. Emma ruh çykyp gidenden soňra çykdy bilýär. Ey Hudaý, inni bidatlan gürrüňi ýok. Bir renklen zatlan gürrüňi ýok inni. Şo taada açyk biljek sogap, yani Allah Taala'nın rezaýaty gerekligi. Bir däne Hudaýyň hoşlugyny çöpläp gezmelimişdikligi. Oham şo taadaky horlygyň adyny näme diýerler? Diýin şoňa garyplyk diýip. Diýin şoňa fakirlik diýip. Diýin şol adamy horluk diýip. Ruh çykandan soňra oham bilýär. Verenlige inni ýol ýok. Awadan keplemege inni ýol ýok. Odal bu dünýede hewir veren agzy burun awdallap keplep işin ewe salýan adam inni verenlik bilen ewe düşüp bilmeýär. Muhatir tiz kerden nistra göz şekeste mine giret fazlaşa. Verenlik bilen nagasyň edip aýdyşyny muhatir tiz kerden nistra awadan keplep, veren keplep, öz ýaňdan özüň dogurlap o ýol dälipdir. Ýol näme? Göz şekeste mine giret fazlaşa. Can Allah'ım, men bir günahkar benden boldum diýip ewe gelmesem, onun maşa ýol ýok diýipdir. Muhatir tiz kerden nistra, göz şekeste mine giret fazlaşa. Can Allah'ım diýip ewe maşyn ýykylmasaň, ondan maşekşin kabullar diýipdir. Ruh çykanny bilýär şonu. Maddiýatyň içinden, dünýäň içinden, bizat jesediň içinden çykyp ogranna şonu bilýär. Biz Peygamberimiz horlukda geçiripdir. Ol 300 ýyl bolsun aslan. Ol horluk däl. Ol garyplyk däl. Garyplyk näme? Garyplyk adamyň ruhy çykandan soňra Can Allah'ım, maňa bir dagyga wagt ber. Bir dagyga, bir saniýe, bir sedum saniýe, bir maňa bir wagt ber, bir dünýäk iýber, bir däne sogap galanaýyn diýip Hudaý Taala aýtjak. Ýok. وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. İnni kıyamete çelik kestim,
iydiňde iwermeýänligi aýtjak Hudaý Taala. Eger Hudaý Taala ey mümin musulman dogallar, eger Hudaý Taala bir adamy gaýta iwerjek bolsa bara, Hazreti Hamzany iwererdi. Hazreti Hamzaň ruhy, o ýoldaşlarynyň ruhy beheşte giripdir da, bila näme diýipdirler? Jan Allah'ım, sen beheşte her näme dilesek berjek diýip aýtýaň. Hudaýa Hudawanda, biz senden dileýäs, bizi gaýta dünýä iwer, ýene şehit bolardy. Hudaý Taala şolara diýipdir, ýok, men inni kestim gaýta iwermeýän diýipdir. Şolara iwermenden soňra bir adam eki bir töwer ömrüni geçirip, muft geçirip, Hudaýa men günäde geçiripdir, men gaýta iwer diýilse, evet bolmaz diýjek Allah Taala. Eger iwerleýän bolsa maçaly iwerlerdi bir töwer adamlar. Bet çyn fakirlik, çyn horluk, ay men günüm falanjyra geçene, men zindigim falanjyra diýip hiç zeyrenmäýin. Çyn garyplyk ol wagtdyr ki bir jidana sogada insan mätäç bolsa. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir dogasyny bebarada aýdyn, ondan soňra bit gurrundan çykaýly. Peýgamberimizin dogasy şe. Rasulullah'ın dogasy, başymyzyň täjiniň dogasy, gözümüzün nurunyň dogasy, namazda adyny tutup salavat okuyan adamyň dogasy. Rasulullah bol gurrun üstünden geçiremäýdiň ha. Hatta azanyň çynny ady tutulýan adamyň dogasy. Näme diýänmişdi? Allahumma rzuqni aynayni hatta latayni qabla an takuna ad-dumu'u daman. Ey canymyz, malymyz, mülkümüz, enata oğul guýdymyz fedas bolsun Rasulullah janyň sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Näme diýdi weliýa? Hudaýa Hudawanda. Hudaýa Hudawanda. Men şu iki özümden fakat ýaşakdyň şu dünýede. Haçan? Ol zamandan ewinçe, ol kıyamatdan ewinçeki şu akçak gözüň içindäki ýaş kan bolmaka. Hudaýa şumal aksyny şu öýdipdir. Ene goýupdyr kätämet. Asal akana gözümizdäki ýaş. Asal işi ýok diýanat bilen. Beýik Allah muhabbet bilen işi ýok. Hudaýyň rizaýaty bilen işi ýok. Allah'ın kahar bilen işi yok bu göz. Ey can dostlar, nezine göz bolupdyr bu gözle. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýenmişdik. Allahumma rzuqni aynayni hatta latayn. Hudaýa maňa bir göz ver, sen ışkyňda we sen kaharyňda gözümden ýaş akyp dursun. Haçan? Qabla an takuna ad-dumu'u daman. Ol zamanyň ewinçäki, o da kıyamet gözüň ýaşy gana tebdil boljak. Kıyamet günü günahkar adam ağlayacak, gözünün yaşı tamamlanandan sonra kan akacak da. Kıyamette günahkar adam ağlayacak, gözünün yaşı tamamlanandan sonra kan akacak. Hudaýa meni şo güne koyma, koy şu dünýede gözümden yaş aksın. Ta kıyamette ol kıyınçaklar görmeyin diýenmişdik. Biz, ol Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem horlukta geçiripdir, doğru. Yöne, eger çynnan şol horluk bolsa, beýik Allah Taala Rasulüni horlamazdy. Ol horluk där ahim. Horluk adam ýankurrynda ruhy çykandan soňra hey birje sogaba mätäç bolup ýykylyp galsa, inni de iwerilmese horluk şotaýdyr. Horluk şotaýdyr. Ey aýdyp duran ýaxşy ýürüňe ýazdy goý.